Bismillahirrahmanirrahim. Maarifil Kuranda bir kyssany getiren garaň eý. Kyssa näme? Isa bin Musa. Isa bin Musa ýaňky Halyfeý Amawiniň zamanynda şo patyşanyň iň mukarrab adamlaryndan te. Bul. Mukarrab adamlaryndan te bul. Paşaň ýanynda bir müşgil gelip gidip durýar te. Şunýan bir adam te. Bir gün diýe öýüne geldi. Öýüne geldi. Agşam te. Aý ýakdy te mana şu gijeler ýaly aý ýakdy te. Aýal diýe aýyň saýasynda ýatyt uklap. Aýaly aýyň saýasynda ýatyt. Ýani aýyň aşagynda ýatyt. Soň bolsa äri geldi-de, aýalyna bir busa etdi wala. Ondan soň aýtdy ki, näme diýdi? Aýdan görä ýagşy aýtan-eý diýdi. Aý diýip goýdy. Aýdan ärden ol. Aýtdy ki, maşy asmandaky aýdan görä sen ýagşy diýdi. Aýalam bolsa aýtdy ki, men nädip ýagşy bolaryn bu aýdan görä aýa garaw, maňa garaw. Şeýle diýdi. Soň bol, ýaňky är aýtdy ki, eý, eger sen aýdan ýagşy bolmasaň, men tarapdan sen talak diýdi. Mana. Men tarapdan sen talak diýdi, eger aýdan ýagşy bolmasaň diýdi. Ana indi müşkil boldy. Oho, agza näme gelip galdy bul? Mazah-da bul. Mazah bolmaýar indi. Üç zat, eý, mazaham çyn bolýar, çynam çyn bolýar, üç zat. Şoň biri talak. Eý, talakdan mazah bolmaz. Bul Isa bin Musa beter pereşan boldy. Hili pereşan, hili bul gije uhlabilmedi. Erte diýýär, aýalam aýtdy ki, sen nädip goýduň? Mazah-mazah bilen. Ana soň bolsa bul diýýär, nämäň ýana bardy? Paşaň ýana. Paşaň ýana baryp şul gep aýtdy. Meniň şul müşgilimi aňsat edip beriň diýdi. Şunýan gep boldy. Ana soň paşa diýýär, muftileri, ulamalary, şäheriň hemmesini çagyrdy, getirdi. Munuň müşgilini muftilara taşlady. Kazylara, muftilara sizler halläň. Şular şöý diýipdir, aýalyna aýdypdyr ki, Aýdan görä eger hasin bolmasaň, men men tarapdan sen talak gerekdä maňa diýipdir. Näme diýjek? Hemmesi aýtýarlar ki, talak bolupdyr, halas boldy. Aýa gara, muňa gara. Gepe düşünmediň? Aý üçin Allah Taala Kuranda kança kasam ýatlady. Aý aýda näme bol? Bu seň aýalyň aýal. Hemme şöý diýip oty. Içinde Imam Seýip Abu Hanifa rahmetullahi aleýhiniň şagirdi otydy. Olam alymdy. Otydy şagirtlerinden bolýar. Ýaňky patyşaý Amawi ýaňky patyşa sorady, Sen näme üçin müsüm otysyň diýdi. Geple sen. Kellesini galdyrdy. Aýtdy ki, Ulama-i kiramu, muftiýa-i kiramyň izzeti jaýynda dursun, amma men aýtýan ki, talak bolmapdyr. Ajap gep. Hemme mufti, alym talak diýýär, bul aýtýar talak bolmapdyr. E? Ajyp bir çykyş ýol görkez diýýär, çykyş ýol. A bu ýerde awamlar aýtýar, mollada delil kän bolýar diýýär, çykyş ýol köp bolýar diýýär. Ana soň bolsa, bul aýtdy ki, Bahatyry talak bolmapdyr ki, Sureýe Tin okydy mana şuna. We Tin okydy, mana şora geldi. Allah Taala aýtdy ki, Laqad halaknal insana fi ahsani takwim. Ýakynan men ýaratdym ynsany behterin şekli suratda. Allah aýdy oty muny, kasam ýatlap aýdy oty. Lihaza, ynsanyň husn suraty Allahyň ýanynda Aýdan görä, Günden görä, asman-u ýerden görä, jennetden görä Allahyň ýanynda ynsanyň husn suraty ýagşy. Näme üçin? Bul zatlary ynsan üçin ýaradyp goýan Allah Taala ony. Aý bizler üçin ýaradylan, lihaza muňa ýaltarak bolmakdyr. Gepe düşünmediň? Lakin Lakin ynsan öz elinden taba bolýar. Allah Teala şunça insan ýagşy görýär, ýagşy ýagşy şekil beren, lakin insan özüni taba etýär, jawanlygyny taba etýär. Insan jawanlygynda şarap içmek, zina etmek, beçebazlyk, ýaramaz ýollar özüni taba edip, mana Allah Teala aýtýar ki, asfali safiline barýar. Nirä barýar? Asfali safiline barýar. Allah tebarek we taala aýtýar: "Summa radadnahu asfala safilin." برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.